Merkezi Bankynyň esasy näärmeni Gurban we Maysa. Bir karar döwletiň täze eýamynyň garpyşy döwrüne gahrman arka dagmydyň, arkadaly gahrman serdarmydyň başda durmagyna ýurdumyz gün-günden gülläp etýär. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň alyp barýan syýasaty netijesinde ýurdumyzda köp ugurlaryň ötürmeklik ileri tutulýan ugurlaryň biri bolup, ýurdumyzyň ykdysadyýetini, şortanyny maliýe banklygymyny ötürmeklige aýratyn ulans berilýär. Häzirki günde banklygymyny ýurdun milli ykdysadyýetini ötürmeklikde öz sallamly goşandyny goşmagy dowam edýär. Şeýlehem bu günde ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlary betlenýär. Inha bu gün külli türkmen halky, türkmeniň milli manadynyň dolanşyga girdilmeginiň 32 ýyllygyny uly toýda bara bilen belleýär. Şu bayramçylyk münasibetli, türkmen milli manadynyň 32 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň gurulmagyna, ähli banklygymyň işgärleriniň gatnaşmagyna, gahrman arka dagmyz, arka daly gahrman serdarymyz, siziň bilen dünýä dolýar şöhratymyz, şanymyz atly dihin bähtlişe geçirildi. Bu dihin bähtlişiginde banklygymyň işgärleri, işçiň, höwesçiň gatnaşyp özüniň dihin başarnyklaryny, okyplaryny öňe çykaryp, özleriniň hünär başarnyklaryny görkezdiler. Şu bähtlişikde ýeňiji bolan toparlary, bayraklar gowşurulýar. Şeýlekem ýurdumyzyň welaýatlaryna, Arkadag şäherine, Aşgabat şäherine ýerleşen banklaryň merkezi edaralarynyň arasyna geçirilen bähtlişikde ýeňijileriň ählisi gymmatbaha sowgatlar bilen syýlaglandy. Bir ýaşlara okatmagyna, öwrenmäne, döretmäge, halal zähmet çekmäge, ähli amatly şertler döredip berýän gahrman Arkadagmyda, hemde Arkadagy gahrman serdarmyda tüýsürekden sag bolsunlarmyz aýdýar. Gahrman Arkadagmydyň, Arkadagy gahrman serdarmydyň janyna sag bolsun. Ýylyk bähbetli, bütün adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri mundan beýlekem rewaçlyga betlensin. Fursatdan peýdalanyp, gahrman Arkadagmydy, Arkadagy gahrman serdarmydy, ähli banklygymyň işgärlerini, külli türkmen halkyny, türkmen milli manadynyň dolanşyga girdilmeginiň 32 ýyllygy bilen tüýsürekden mutlaýan.